Türkmenistanyň prezidenti ýurdun agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwründe paýtagtda alınıp barlayan awadanlaşdyryş işleriniň depkinlerini güýçlendirmegi tapşyrdy. Anawny geçirilen ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisinde beýleki meseleler bilen bir hatarda Aşgabatda alınıp barlayan awadanlaşdyryş işleri barada hem gurrun edildi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Amangeldiýew Aşgabatyň binagärlik şäher gurulşy keşfine hassa gowlandyrmak, täze ýaşaýyş toplumlaryny gurmak, ýaşaýyş jaýlarynyň daşky durkuny awatlamak hemde köçeleri arasda saklamak boýunça alınıp barlayan işleri barada hasabat berdi. Prezident Gurbanly Berdimuhammedow Aşgabaty dünýäniň iň owadan we awadanlaşdyrylan şäherleriniň birine öwürmäge gönüktirilen işleriň möhümdigini belläp, burdaky işleriň depkinini güýçlendirmegiň zerurdygyny hem sözüne goşdy. Ýeri gelende ýatlasak, geçen ýylyň sentýabrynda geçen Aşgabat 2017 oýunlarynyň öňü sirasynda hem yglan edilen Aşgabaty awadanlaşdyrmak işleriniň çäginde 10 miňlerçe ýaşaýyş jaýlary, pristroyka, goşmaça otoglary yer ýeýsan edilipdi. Köçä bakyp duran sowadyjylary adamlaryň garaşsyz maglumatlary almaga mümkinçilik beren çanak antennalary sökülip aýrylypdy. Şol bir wagtda prezidentiň Aşgabaty awadanlaşdyrmak ugrunda işleriň depkinini güýçlendirmek baradaky häzirki beren tapşyrygynyň paýtagtyň durmuşyna nähili täsir ýetirjekdigi häzirlikçe nämälim bolmagyna galýar. Mundan başga prezident Berdimuhammedow ilatyň azy haritlarynyň dowamly gymmatlamagyndan we gytalmagyndan ejir çekýän. İş orunlarynyň köpçüliklerini kemeldilýän döwri gymmatbaha desalaryň gurulşyny dowam etdirýär. Anawny geçirilen mejlisde Berdimuhammedow häzirki döwri wap kosmetiki bejeriş merkeziniň gurulmagynyň maksada laýyk boljakdygyny hem bellidi. Ol bu merkeziň adamlaryň ýüz keşfine timar bermäge, saç ösüşini gadalaşdyrmaga we beýleki hyzmatlary ýerine ýetirmäge ýardam berjekdigini mälim etse-de, onuň gurulşygyna çykaryljak maliýe serişdeler barada kelam agy söz aýtmady. Mundan başga türkmen lideri Saglyk goraýyş we derman senaty ministrligine Ahal welaýatynyň Akbuğday etrafynda 200 orunlyk şipahananyň taslamasyny düzmek barada ygtyýar berýän karara gol goýdy. Resminama laýyklykda onu döwri wap lukmançylyk enjamlary, ätýaşlyk çaýlary we sarp ediş serişdeleri bilen üpçün etmek, hünärmenleri ýörüýte taýýarlamak, ýanaşyk ýerleri awadanlaşdyryp gurmak barada Nusoy ýollary hususy kärhanasy bilen şertnama baglaşmaga ygtyýar berildi. Gurulşyk işlerine 2018-nji ýylyň aprel aýynda başlap 2020-nji ýylyň aprel aýynda ulanmaga dolu taýýar edilmegi gözüňünde tutulýan bu şipahananyň nähili saglyk bejergileri üçin ýörüýteleşdiriljekdi aýdynlaşdyrylmady. Mundan öň paýtagtda umum bahasy $104 milyon deň bolan mehmanhanalary, maslahat merkezlerini gurmak baradaky planlar äşär edildi. 9-njy martda geçen maslahatda ýurdun başdan geçirýän ykdysady krizisi, munyň ilatyň durmuşyna ýetirýän täsirleri barada dymylyp, munyň deregine milli ykdysadyýetyň ýygy derli ösýändigi öňe sürildi.